öykülüğün paýy tüýjü diýer. Şu öyküden öyküleýän adamyň özünden başga kösenýän ýok. Şoň üçin onda hiç ilmany ýok. Öz maksadyna ýetmek üçin hiç ile onun peýdasy ýok. Şoň üçin bidirekler. Ýok, dogry däl diýsem onuň ýatlaman bilýäňizmi? Buranoga ol adam näme isleýänini saýlar. Güýçli adamlar kyn günde taplanýar. Iň gowy ideýalar, netijeler kriziste dörýär. Ýöne emişe pozitiv bol. Ve bir özümüzi çäklendirmäli. Soňam bolmajak zat ýok. Bolaýa. Bir bolmaz öýden zatlanan bolaýa. Düşündirmem bolany. Aşy bir hili başyn diýsoň, başga zatdan utordy, balansyna düşünmedim kän. Gatnaşar nesip bolsa, çağırın garyplyk kän gowlada däl, oňarsoň baý boljak bolmaly. Hemme inne düşündim her soraň dowamyşy. Siziň şatlygyňyz, bagtyňyz bagşa baglymy? Eger ýagdaýyňyz ýok bolsa çağırman, oň bilen siziň akbalyňyz çözülenoga. Hemme kişiň arzuwy hasyl bolsun. Ýöne siziň arzularyňyza bagşa jogapkär däl, ol borçlu däl. Nime diýenýärler? Men Mercedes minmelärmi? Ya men uluzaýda ýaşamal dälmi diýenýär, şu aslyn diýen adam. Olaýam ne barly adam toý edýär, soň şonu görüp şoň kel toý etsek bolýar. Ol dogry däl. Ýagdaýyňa görä bolmaly bara. Ol iň soňky puluň ortaga çykaryp soň ertek gün näme ýaşajak? Şo pikiri hiç gollamak men. Ana naýym. Siz nähili ütköşk restoranyna toý edin? Nähili ütköşk maşynyna bezen, nähili ütköşk köýnek geýin afarmlaýan edin? Nähili 100 tane aýdynyş gelip aýdmaýdaýsyn toýuňyzda. Bagtyňyzda hiç ýeri goşan ýok. Şoň üçin şu herki diýen zadym adamyň garyplyk gowdal. Men bu maddi tarapdan aýdamak adamyň pikiri garyp bolmasyn, ruhy garyp bolmasyn. Ol içinden pikirlerim bolmaly, oň üçin hemme kişi gowurup bilmeýär, hemme kişi dogry düşünüp bilmeýär. Ýöne gün ýetmeçilik ýok, hiç kime ählermetçiligim ýok. Ýöne käbir soralar bar. Men haýran galýan şu soragy adamyň berip bilýän. O çağa bolmagy mümkin aslynda o soraýan, dogrydan bilmeýän bolmagy mümkin. Ýöne gün ýetmeçilik ýa ulumçylyk däl ol. Ýaňsylaýan, degişmek üçin käwagt edilýär. Ne meselem düzgülüğü diýip ýazsaňyz. Bir degesim gelip durda, bir diýesim gelip durda şoňa. Opşi diýişiňizde bir degişýän. Agam gonu ýalarymda diýmän normalny gülýäli ýöne aýdasym gelýär, maslahat beresim gelýär. Gowurmaýan ýeriňizden, gowurmaýan adamyňyň ýanyndan gidin, gaýdyn, öçüriň, aýpsatsydyň wagtyňyzy ýitirmäň biýdi. Bu ýer uniwersitetiň leksiýasy däl. Bu ýerde biz ýöne bir gün açmak üçin, pikir açmak üçin, belki bir zat öwrenmek üçin ýagdaýny ýaşamak üçin gatty siňe onu ýa-da serýozny seretmän.